Salam aleýkum Sapar aga nähili ýagdaýlaryňyz gowumy bu gün Akina şa ýoly ýapyldy demir ýollary eger hemmesi ýapyk şu gün saat 9-dan itibaren Özbegistan serhet geçelgesi de ýapykdy ony bu gün düýn hökümet bile gol çekişip ony açdylar çünki döwlet Bizlere wagt beriň diýdi. Şol oglany tapmamyz üçin türkmenler diýdiler ki, bir hafta wagt berýäris, bolmasa bütin ýollary, ýagny Torgandy, Akina, Täjigistan serhet geçelgesi, Özbegistan Haýratan, şolar hemmesi ýapyl ýapjak diýip şo diýdi. Düýn şo diýip gol çekişdiler. Ýagny hökümet bir hepdäni az görüp, On gün wagt aldy-da, on günde tapyp bilmese, ýagny bütin ýollary, ýagny Owganystanyň 34 welaýaty bar, şonuň tam ýarysy 16 welaýatyň ýollary gapalýar, ýagny her welaýatyň öz merkezi şäherleri bar, ýagny büýük-büýük hemmesinde ýagny türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinden geçýär. O ýollary ýapjaklar hemmesini eger şonda tapyp berip bilmese hem-de e, bu gün Akina demir ýoly eger şa ýoly ýapyk e, ýagny döwlet gol çekişenem bolsak e, gol çekişenem bolsalar e, hereketi zaýyf diýip munam ýapdylar e, ýagny gol çekişenem bolsalar. Bir-de protestolar tam ýedi welaýatda dowam edýär. Ýedi welaýat, ýagny Bathyz, Badhyz welaýaty, Farýab welaýaty, Jöwzjan, Balh welaýaty, Tahar, Kabil, Kunduz şu welaýatlarda ýagny dowam edýär. Has-da gerimi giňelýär, ýagny Hyratdaky ýaşaýan türkmenler-de protesto etmäne hazyrlanýarlar. Inşallah bütün türkmenler ayağa galyp Owganystandaky ýaşaýan türkmenler ýagny heniz 10 welaýatda ýaşaýan heniz ýagny ýedisinde protesto boldy. E, ýagny başgalarynda heniz olaram etmek üçin bolup ýagny häzirlikli häzirlenýärler. Balasy şir bolar. Şarymyz şir balasy şir bolar. Dirjenmesek tilkem bize pir bolar. Hä diý indi diýme bu gün ir bolar. Şagallara şir gurran bolalyň. Eziz kowumlar, men wagtyňyzy köp aljak däl. Meniňki sadaja bir mysal. Bir jeňňelde bir tilki şir bar eken, o şir bir ýere syýahata gitýär. Bir tilki jeňňeliň ketdesi bolup galýar. Üç sanak inek bar eken. Biri gara, biri ak, birem gyzyl. Owal garany iýo, sen aýtýo ki ak bilen gyzyla. Silleň içiňize gara ýaraşan ýok. Ondan soň gyzyla şu şekilde agam iýo. Bizleri parçalamalaryna wagt berjekdä şundan şuýança walla. Şul gyzyl dony bara Eşref Ganysam ýok, Abdullasam ýok. Her bir syýasatmedary giýýor şuny. Bul gyzyl donuň alamatyny hiç kim bilen ýok. Mana men aýdyp bereýin. Gyzyl don bizler ak kepen bile çykyp gyzyl gana boýalar. Türkmen bu şekilde geler. Türkmende gaýratam bar, türkmende jürretem bar, türkde imanam bar. Türkde iman bar, lekin sabyram bar türkde. Türk başga millet ýaly sal däsa bökelemiýo. Türk, eger türki oýandyrsaňyz, türk bile baş edibilmiýosyňyz. Geplejek diýdi, olaryň hem gepini alsak diýýär Mahmud saýsyn. aga meň aýtjak gepim bar. Şul komlamyza Emrikada bolsun, tamam dünýada Urupada bolsun, Afganistanda bolsun, Pakistanda bolsun. Gije gündiz ýatmaň. Gije gündiz ýatmaň. Nirin bentlemeli bolsa bentläň. Korkmaň. Bul bilen owladymyz. 9 ýaşar oglany alyp gaçýarlar. 9 ýaşar oglany hökümediň näme giyimcisinde military uniformda gelip alyp gitýärler. Ony ol şerim hökümede. Ol hökümet 50 gün bolupdyr hälem bilen owlatlarymyz, bilen oglumyz tap beren ýok. Bilen owladymyz. Bir adamyň owlady da bul hemme türkmeniň owlady. 9 ýaşar oglan bilen elimizden alyp gidilen. Gelsin. Aljak biler, ellemele gelsinler türkmenler. Hemmelerimiz jemleşiyoruz. Gije gündiz ýatmaň. Oglan uşaklaryňyzy çykaryň. Hemmeleňiz çykyň ýola. Hemmerin bentläň. Amerika bolýar, Awrupa bolýar, Asiýa bolýar, Saudiýa bolýar, Arap bolýar. Nirä bolsa türkmenler çykmaly. Erteki gün şol gün sizleriň üstüňize gelse nätjek? Sizler nirä gitjek? Nirä dady ferýadyňyzy eltjek? Billeň farýadymyz şu gün çykýar. Şul Abdurraufy öýe getirmän, bir günem gije, gündiz ýatmýarys. Ukudan galmýarys. Bildiňizmi? Mana şul adamlar Safarat Afganistanyň adamlary Amerikada. Bular billeň haýyşymyza, billeň derhwastymyza Prezident Afgan Prezident Aşraf Gani Afganistanyň prezidentine eltip berjekler. Şundan bir habar gelmese billere Gije gündiz şörde boljak biller. Gije gündiz şulaň alynda bar biller. Şular bile kygyryşygymyz bar. Sizlerem ýatmaň. Gije gündiz ýatmaň. Çykyň nirä çykmaly bolsa. Ha bulara ýenedem aýtjak gepim bar türkmen doganlara. Bul bir däl, iki däl, üç däl, müň-ha owlatlarymyz giden ýoldan. Müň-ha owlatlarymyz elden alnan. Müň-ha owlatlarymyza bular zulum sitem eden. Sesini eşitmedik bir habar. Bildiňizmi? Billeriň owlatlarymyz şu günki gün Ýatan jaýyňyzda gel Abdurrauf. Abdurrauf elimize gelen. Egi ýatmalyda. Eliňiz e, eliňizden gelençe köşş ediň. Ýatmaň. Sesiňizi çykaryň, gygyryşyň, ala baryň, nirä barsaňyz baryň. Şul Abdurraufy öýe getirmän hiç kim uhlamalyda. Öz hakyňyzy özüňe turuň. Bundan buýan uýganyş gerek, uýganyş. Uýganyş pasly geldi. Ha, sizler ukudan açylmasaňyz, sizler turmasaňyz hiç kim turmaz şipille. Mana Safaratyň adresi mana şulan Safaratyň saýyny. Mahmud aga. Aýallaryň biregi enesi üçin geplejek diýer şul da. Geplesin boldy. Tamam boldy. Hemşire kim geplejek? Kim geplejek? Şul aýa Aýallaryň tam geplesin. Enesi üçin. Tutmaly gaplek, tutmaly gaplek. Tutmaly gaplek. Ha, kim geplejek? Biz Bizler Türkmen siyasal okçulara geldik, Ena'nın hasabına geldik, Ena'nın yüreğin derdine eşlik diyen ýaly geldik. Ama Türkmenler kaçana çenli böyle emsim oturacakmışız. Hemmäniň nemelerini, zulümlerini görüp, boýunlaryny eňip oturacakmışız. Bir gün bolmasa bir gün Türkmenem hasap soralak gerek. Ukusyndan turmak gerek. Özlerimiz turmasak, özlerimiz dilemesek, özlerimiz sesimizi çykarmasak hiç kim gelip işimize gelip tak-takladyp oturyp aýtmıyor ha. Türkçede aýtýar Türk'ün Türk'ten başga dosty ýok diýibem aýtýar Şu öz Türk milletlerimizi bir ara getirip her ýurtda sesimizi çykaryp social mediany ulanyp hemme kime ýetişip her ýurtdan biz sesimizi eşitdirmeli. Türkmenlerimize iýe çykmaly. Her ýerde türkmenler nirede bar bolsa çykyň. Nirede Owganystanyň ilçihanasy, konsullygy bar bolsa öňüne çykyň. Gollaň, çagany öýe getirmäge kömek ediň. Öz hereketiňiz bilen özüňizi görkeziň. Her ene öz çagasyndan mahrum düşmek islänok. Şonuň üçin galyň hemmäňiz talap ediň, talap ediň hökümetden, Owganystanyň hökümetyndan getirsinler çagany öýüne. Birleşmiş Milletlere çe sesimizi eşitdireli. Börden bolmazsa bizim next step indiki ädimimiz Birleşmiş Milletler. Şoňa da çykjak inşallah. Mahmud aga siz aýtsak Meň aýtjak namam Meň aýtjak namam birleşmeli. Wagty geldi. Hemmäňiz aýakda duruň. Bu bu günde, bu erte mundan daha bizlerin üstümizde müşkillerimiz bijakan. Onuň üçin hemmämiz birleşmemiz gerek. O özbek diýmäň, türkmen diýmäň, gazak diýmäň, baryň hemme bilen müşkilleriň bu derdi müşterek we hemme bilen müşkilleriňizi orta goýuň. Bundan soň eger birleşmesek müşkillerimiz juda köp. Aga agaň ýanynda ini gerek, iniň ýanynda aga gerek. Birleşiňler. Wagty geldi. Kemçilik kimde ýok. Yzyňyza garap görüň kim hata etmedi. Hemmäniň hatasy bar. Hemmäniň sawy hata eden. Ötene ötene salawat. Bizler öteni bäs etsek öňe gidip bilmeris. Ertäni düşünmeli, erte üçin Abdurrauf baradan aýdyň. Ondan Abdurrauf şu bizler şu mesele Abdurrauf üçin şöra geldikmi? Indi bir Abdurrauf däl. Indi şu aýynda şu şakam boldumy bizler.